Hudaý tebarek we taala bugünkü jelesamyzda bugünkü tefsir bernamamyzy ilim jelesesini bereketli edip de inşallah hefte artıp kıyamata çöli yürüyüşün canında. Ulukan sahabalardan kan aytiyan ba men birce ilmi öğrenmekligim din uğurda bir kelime eşitmekligim yatsı namazdan sonra ta danat yança ibadet etmekligimden gowraktır diýip aýtýarlar. Näme üçin şeýle bolýar? Çün ibadet etse bir nefer şahs sıfat özüne peýdasy bolýandyr. Emma bir nefer el-hikmetu zalletul mu'min ayna wajadaha akhadaha. Ilim diýanyň musulman adamyň ýetigidir, ýerden tapsa derrew tutup alar diýe peýgamberimiz. Ilmiň gowdatlygy bir nefer bir mesele eşitse şahsy özü, hanewadaty, mahallesi, şähri, keşweri belki dünýäge şoňmen haýr ýetip bilýändir. Onun için bir ilmi bilmekligim, bir ilmi ders etişipde okuýmaklygym men diýip aýtýar bir ulkan sahaba ýatsydan soňra gowrakdyr taýinki ýatsydan soňra tädan atýança nefil namaz okuýaýyn diýip aýtýar. Wagyn Hudaý Taalaň beren bize bir nimetidir. Hudaýa şükretmeli ki şu iftihary, şu izzet-i şerefi bize beripdir ki o da Hudaý Taalanyň hud öz kelamy tefsir-i Kur'an şoň jelesesine gelmegiňizde Hudaý Taala nesip etdirdir. Wagyn jaýy şükür we sepasy hamddir. Hem geçen hafta evvel wagtda bir hikayet aýtdyk. Galanyny inşallah ahir wagtda edeýän. Mal başlaýly tefsirimizde bir bölejigi galypdy. O 4 doganyň bir zat diýip aýtdyk. Onu inşallah ahir wagtda eýder. Şimdi tefsirimiz başlaýlyň 791-nji sefhe 15-nji aýadan inşallah başlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnna arsalna ilaykum rasulan şahiden alaykum kema arsalna ila fir'auna rasula. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. Ayette bu işli formunda azap verip giriftar etti. Yani benim adetim şeyledir. Hasan bir millet gumrah olup yoldan çıktı, şolarını agah edip yola salmak için şolarga peygamber yiberýär. Eger peygamberga tasdik etmän, asi bolsalar, onda şolarga azap berip giriftar etýär. Destinni men şol adetime goýa, sizge peygamber yiberdim. Ol sizin ýaxşy ýaman zamalyňyzda şahit. Bu peygamber bir mustaqil peygamber, özüne bir kitap nazil edildi. Başka peygamberlere çalışın olup da şoň desturlary bilen işlejek däldir. Belki özi mustaqildir. Hemçinani ki Firavunga ve şoň gowmuna mustaqil bolan peygamberni, yani Hazreti Musa'ni iwerşim ýaly Tawrat bilen. Pes sizge ýiberilen Resul tamam Resullaryň serweridir. Kitabı da Kur'an'dır. Tamam asmani kitaplaryň nasihidir. Kur'an nazil bolandan soň başga asmani kitaplar mensuh bolup etibardan düşdi. Firavun Musaga asi bolup tasdik etmänine nihayetde güýçli azap bilen giriftar edip gark etdim we rüswaya jahan etdim. Pes Hazreti Musa aleyhissalamga biedepçilik eden Firavunny helak etmege qadir Huda özüniň habibi haq Resul Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemge biedepçilik edenleri helak etmezmi? O güýçli azap bilen giriftar etmezmi? Pes Musa'nın düşmanlarına azap verip helak eden Allah, Hazreti Resul Ekrem'in düşmanlarına ve Kur'an'ın düşmanlarını da giriftar edip rüsvaya cihan eder. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا السَّمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ كَانَ وَعْدُهُ مَفْعُولًا. Pes ne tariqa qutulursanız, eger kafir bolsanız, ol günün azabından ki yaş oğlanlarını qarre etýärdi.
Ol günne asman para bolup dargar. Allah tebarek ve taalanyň wa'desi hatmidir we boljagdyr. Bolgujudur. Yani awwalan dünýede gereftar bolarsyňyz. Firavun şan gowmynyň gereftar bolşy ýaly. Bilferz eger dünýede gereftar bolmasaňyz-da ahiretin azabından ne tariqa özüňizi saklajak. Ol gün ýaşlaryny garry etýändir. Yani şol günüň heýbetinden ýaşlar garry ýaly bolup saçlary agyryp meşakkate duş boljaktyrlar. Ol günne asmanlar taqat getirmäni para boljaktyrlar. Hudaňyň bu tariqa eden wa'deleri hakdyr we hatmen bolmalydyr. Kıyamatyň heýbetinden ýaş oglanlaryň saçlarynyň agarmagy da hakdyr. Rivayet edipdirler, bir adam akşam yatıpdyr we diş görüpdir. Dişinde kıyamet bolupdyr. Dowzakny, jennetni görüpdir we adamlar zynjirlap dowzaka akdilenlerini de görüpdir. Şoň heýbetinden erti turana saçy agyryp turupdyr. Yine şu hakda rivayet edipdirler, Ahmed az-Zawraqi diýen adam aýdypdyr. Biziň hemsaýamyzdan bir ýaş oglan wefat boldy. Pes men şonu dişimde gördüm. Görsem saçy agyrypdyr. Men aýtdym, "Näme diýip saçyň agyrypdyr we näme boldy?" diýdim. Şonda şol aýtdy, "Biziň kabristanymyzda bir adamny getirip defnetdiler. Şonda cehennem ses etdi. Şoň sesinden gorkup şu kabristandaky adamlaryň hemmeleriniň saçlary agyrdy" diýipdir. Pes kıyamet diýen zatlary gije dişinde görseň saçyňa agyrtýan zatdyr. Pes oyolukda görseň nä tariqa ederkä? Ýaşlary garry etýän bolsa garrylary näme ederkä? Hadis-i şerifte gelipdir, kıyamet bolanna Allah tebarek ve taala Hazreti Adem aleyhisselam'a aýdyr, "Ey Adam, dowzaka gitmeli adamlaryny saýla da dowzaka ýiber" diýipdir. Hazreti Adem aýdypdyr, "Ya Rab, neçetin dowzaka ýibermeli" diýip. Şonda Allah tebarek ve taala aýdypdyr, "Müňden 999-ny dowzaka ýiber we müňden birini jennete ýiber" diýipdir. Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, "Şol günler ýaşlaryň garrýan we hamile hatırlaryň hamlyny wazgatýan günüdir. We adamlaryň mesýaly bolup ýykylýan günüdir. Pes şol günüň heýbetinden asmanlar, dağlar, daşlar taqat getirip bilmeýän bolsa, pes bir pence toprakdan becerilen adam nä tariqa taqat getirer? Bu zatlaryň hemmeleri Allah tebarek we taalanyň boljak we geljek diýip habar beren zatlarydyr. Hudaňyň boljak diýen zady hatmen bolmalydyr. Hudaňyň wa'desi gije galsa galar, emma wagtynda bolmagy hakdyr. İnna arsalna ileykum, elbette biz size iyi verdik bir resul, size şahit gawahlyk berýän, kema arsalna iyi verşimiz ýaly ila firavun rasula, firavun gowur peýgamber iyi verşimiz ýaly ýa Hudaý taala. Bir tahtül lafzi terjümesini aýdaýly. Firavun Musa'ga asi bolly, fa'asa günahkar bolly Firavun ar-rasula Musa'ga, fa akhadnahu, Hudaý taala aýtdy, biz Firavunu tuttuk, akhzan wabila, gaty tutmak. Siz najira fa kayfa tattaquna, najira saqlanjaksız cehennemiň azabyndan eger kafir bolsaňyz. Bir günike oglallary garry etýär. Es-sema'u munfatirun bih, göň ýaryljakdyr şo günne, kana wa'duhu maf'ula, Hudaý taalaanyň wa'desi hatmen boljakdyr. Ne Hudaý taala sarahatan aýdypdy, "Ey bendelem, ey Mekke'de, Medine'de ýaşap beren musulmanlar Resulullah'ın vahiy nazil bolanna, Kur'an'ın nuzuli khasdır, emme hukmu am. İnişi khas, bir beýlek adamdan çirin, bir sualdan çirin, jogapdan çirin nazil bolýar, emme hukmi am, hemmekşe bolýar. Hukmi am boldy. Hamşy taada Hudaý taala hukmini Ahmet Peygamber aýtdy, sizden çirin bir peýgamberi berdim, Firavundan çirin Musa'yı verşim ýaly. O günahkar bolu, olar tuttuk, biz size habardar bolun, agah bolun, öz peýgamberiň tersine gitmeň." Inneşi Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bir mübarek sözlerinden Resulullah'ın bir meseleleri ve bir näçesini aýdaýly. Jabir diýen sahaba rivayet etdi, Peygamberimiz bir gün yatiqa bir näçetine ferişte göňden gelip Resulullah'ın kapdyryna durupdyrlar. Şonda ferişteleň biri aýdypdyr, "Şu dogasyňyzdan çirin bir mesele wurun. Şu Muhammede bir mesele wurun, bir adam meňzediň" diýip. Şonda biri aýdypdyr, "Peki ýaty" diýipdir, "Mesele wurunmyz bilen eşitjek diýipdir, oýa wagt aýdaýlypdyr." O bir ferişte aýdypdyr, "Ýok. Muň gözi
yemek yatanna bolsa qalby oya. Allah ýady bilen dir bolan dil göz ýymylmak bilen göňül ýatmaz hiç diýip Mahtumul İşanna aýtdy. Men qalby oya. Beterdeki peýgamber. Ama bir aýtdy onda men meseleni aýtsak diýipdir Muhammediň meselesi jirek. Bir öýde bir adam toy tutýar. Oham tamam şäheriň içine aýlanyp da'wet etýän merdüme jemaat ýeliň men sadakamma, men toyumma, hoşgunumma, her kim gelsin men öýüme diýip aýtdy. Oham her kim gelse şoň öýünde nahar çaý edinip de çykyp gitýär, gelmedikde ondan mahrum bolýar. Ama bir ferişte aýtdyr, muňa düşündürüň da Muhammed aýtdyr, bilawer mesel bolly, mefhumy näme? Onu ýene bir aýtdyr, bu ki ýaty diýipdir, düşündürümiň peýdasy ýok diýipdir. Ýene bir aýdypdyr, ýatany bilen diýipdir, galby oýa bir aýdy berelipdir, Resulullah da eşitdi, gerçi ukuda bolsa da. Aham o bir aýdypdyr, beheşt, o haýat diýipdir, onuň beheşt diýipdir. Aham Hudaý Taala da beheştiň eýesi, Muhammedi iýerýär barın. Ey Muhammed, aýlan tamam öz ummaty eşitdir, ki men da'wetime icabet etsin. Her kim kabul etse beheşte girip şondan istifade edecek. Her kim icabet etmese, kabul etmese de beheşte girip bilecek garip. Bir tane mesele şu oldu. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz sözünden özünü bir daha da mesele görüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytiya, men meselem siz bilen eynuhu bir adam yali, bir çopan meselen, ol bir yerde koyun makbtu görüyor, bir tofar vahşetnak leşker geliyor ovaň üstüne. Ova öwünde mukavemet etbilecek ya, kaçmasa başka yolu yok. Aham ve menne koyunugum çıkarıp önkü zamanla leşker geliyor, kaçın diyecek bollarlarına koyunugum çıkarıp fakat avrat yerini örtüp bir ağacın üstünde koyunugum çıkarıp ova gelip şeyt baydan yemişti. Bir koşun geliyor, hay kaçın ho deyip şeyt yali olmalı. Menne şol deyiptir size. Oha meselin vurya. Şu taada, şu aytyan adamda hak bolsa, çından da mesela Moğollayanak, hey vur vahşetnak güýçli adamla gelýän bolsa, şu 200'li adam bolýar şu owaň içinde kadınla bir tofar anan ýa, şu hakdyr kabul etsek inşallah öz canymyz salym galar diýip bile ölen zatlaryny alyp gaçýarlar. Bule gönenlerden bolýar. Bir tofar anan mı Nahum o geliye taliye kellerini kesiye zatlarını alıp kitiye bir de kösenenlerden bolýar. Men meselem edil şo jirekdir, başyňyza kıyamet geljekdir. Sual jawap boljaktır. Umruňyzdan, jawallyňyzdan, mallyňyzdan, ýerden kesbetdiňiz, ýerek harj etdiňiz hemme soraljaktır. Ananmadykda işte üstüne gelip de talanjaktır diýip aýtdy. Ýene bir mesele bolýar Resulullah 3-nji hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beter avadan düşündürmeden üçin mağara vazihrak dedi aýtdy. Ey ummatym, men meselem siz bilen eynuhu bir şem yakan adam ýalydyr. Bir adam şem ýakýa giýje, am şu şeme kefelek we tamam şeme üýşýän möjekli üýşýär. Şem yakan adam da hey kovjak bolýar şu möjekleri. Men meselem şu şem yakan adam ýaly, ey ummatym, siz özüňizi cehenneme oklaýaňyz, meni heýse saklajak bolýan. Şol kefelek Şimahal şem yakan adam kovanı bilen gitmeye, beyt ya şeytiye ödün oda vuriyada ödün helak etdiye. Siz de şojire hatta kıyamet gün bolanna da cehenneme düşüp barýaqaňyz, men biýliňizden tutup kana zynjak beýlekden cehenneme düşürmejek bolýan, emma siz maňa galyp bolup hürri düşüp de ödüňiz cehenneme ödüňizi oklajak diýip de şeýle mesalle urup aýtdy. Eýni uyan kefelek ödüni kowanyň menende ýene ödün oda urup dargaçýaly, helak etýäli, ölüşýäli. Siz de şeýtýaňyz öz günahlygyňyzyň kän bolmaklygy bilen öňüňiz bendelik ubudiyet makamından toğyan o hadden tecavüz etmekliğiniz bilen nipte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle düşündirýärdi. 17-nji aýetde aýtdy. Siz näjire oatdan ödüňiz saklap biljek, olguniki çağany garry etýär. Şu üstüne urgurryň edeýin. Çağany garry etýär. Bes garry hatmen qarrylygynda durjak, hatmen beterrak boljak, qyn boljak ýagdaý. Çağany qarret ýa-diýdi, bir näçe ulamalar aýtdy. Ýani heýbetli boljak. Şu ýagdaý, şu dünýäge gelse bir çağı qarryjak diýdi. Hop saç sakal ağarmak şip diýdi. Saç sakal ağarmagyna diýip aýtdy. Her kimin gaýgysy, gamy kän bolsa,
basym saç sakaly ağarya şondan ibaret diýip bir näçe ulamala. Yani şowunyň heýbeti gerçi şaýat oglanma saç sakal ağarmasyn. Yani şu dünýä bir jowan oglana şonu köketseň şondan gorkup saç sakaly ağarjak. Ferzennidi diýip Hudaý Taala mesel suretine getirýär. Bir näçe ulamalar da ýok, dogry şuň öýdi diýip mufassirler çağa garryjak garry awla beter gelişikirrek garrylygyny durmaga diýjek. Bir näçe ulamalar da aýtýar, ýok bu zat ýok ýöne uzaklygyňdan ibaret diýip de şeýle tefsir etýän ulamalar da bar. Am şowuny goýan ýaryljak Hudaý Taalaň wädesi hatmen boljakdyr diýip aýtýar. Indi biz şumal bir zady fikir etmeli. Şu zamanla şu mahal öz ýagdaýymyz bolup durşumyzda ulamalar aýtýar, bir nefer şumal ruznamany okuýsa, ýer resanalardan eşitse, aga şeýil zimistan kış heýwere sowuk boljakmyş, tedarikuny tutun, amada bolun diýse, biz nähilli bolar. Der suretiki ola özlerde aýtýar, biziň aýtýşymyz ýagynida biz bir pişwini bilen tejrübemiz bilen aýtýar. Ehtimal we şaýatda aýtýşymyz ýaly bolmagyň. Şonda hemmemiz tekbetek ferdi hemmemiz başardığımızdan tedarik tutunjak bolýar şu taýda. Ya meselen şumal Behdaş durda gowy iş etýär dünýäň ýüzünde, meselen bir ýerde bir sorhakdyr, sorhçydyr, ýaşamy zabadyr, bir dert tursa, tamam döwlet näme etýär? Bir ekipleri, guruhlary iwerýär, dest pezeşleri iwerýär. Hemme dünýäň ýüzünde çağa bolsun ýa falança ýaşdan falan ýaş etjeli, igneti wakseny wurulmaly. Şu sorhak-sorhça ýa we başyňa barmar ýanyk. Şaýatda barmasyn, şu wurulmasa da, ýöne pişbini öwüne geçiljek bolýar, belkem şu afet barmasyn diýip. Indi biz fikir edip göreliň. Şu wädeleri, şu ýanky resanalarda özümiz ýaly insan tejrübetkarrak bolupdyr. Şu urde pezeşkide ilmler kärrak bolupdyr. Şu zatlary nazariýeler beripdi, öwüne geçjek bolýarlar. Aya şu wädeleri, şu gurrunlary wagan biz fikir etmeli ha dostum. Hudaý Taala aýdypdy, bir gün başymyzdan geljek ki çağa ege baý bolsa saç sakal ağarjak diýip biz näme diýip çürüm şu günden çürüm tedarikumy tutunmaly. Ayaş dünyamızın işinde tedarikimiz kän bolmaýarmy? Hop yetişiklik edeýin, gowdat. Saglygymyzdan çürüm, salamatymyzdan çürüm. Hudaý Taala da beter de İslam dinine de aňyr baş öz bilişiňiz ýanyk suwa arasylyga ähmiýet kän berýär. Hatda dähret kılıp duqan we dähret kılıp bolanda dua etmeliň bir işi. Hudaýa men tawba etýärlerden et, men arasalardan et diýip dua etmeli. Inne Piştadan heýwere habardar bolmaly, heýwere agah bolmaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, "Dislap gyýgyryny ummatynyň arasynda inni nazirul lakum beyne yeday azabin şedid." Eger ey bendele şu düşne gitseňiz, men öňüňizde cehennem madi sizi gorkudýan diýip aýtdy. Şekefi Resulullah aýdy, sadyk adam. Nam ananny ýanky adam kyýal. Ananmadykda nauzubillah beýlek baranda görjek, ondan haram görönüňde peýdasy ýokda. Saç sakal ağarman gurrununda qow gurrunun etdi. Bir adam qaýgysy kän bolsa, üstüne bolsa, ruhi tefsiri kebir Fakhr Razi we ulqan alim adam şol aýtdy. Ruhi munasir we yasqilya qalbyň içine diýip aýtdy. Am qalbyň tamam pahş etýän zatlary zayıf bolýar ennama we der bilahire saç sakala baryan qovala hemmesi zayıf bolupda saç sakal ağarmagyň uruna düşýär diýär. Aham her wagt şu gorkuda beter köpelse saç sakalamagyň ağarmagda kärrak bolup düşer diýip de Allama Fakhr Razi tefsiri kebirde şeýle düşündürýär. Homkan misallarda getirdi. Bir näçe adam hemsayasyny diýişde görýär, şonda ýerinden düşündürenne, näme dönçürýim diýenne, şonda Bagdadda bir adam barmyşdyk, agydasy harap adammışdyk, musulmanlaryň arasynda cehennem kıyğırın adam sahih adamdığından çirim aytacak bolýarna. Musulmanlaryň arasynda biderek agydan ýaýratmadan çirim faaliyet kanet ýanmışdyk. Şol adam kabristanyna jaýlananna cehennem murset edip şoňsyny öldürjek jak boldy we kabristandaky hemme çağı çuly ýok, hemme saç sakal ağartýan bir rivayet. Başga da kan riwayetlerde we bir nefer o çağıjyga aýyrlanna diýişinde görýär çağasyny, görse çağasynyň saçy ağarypdyr. Ama oğulcuğum sen qarriyan aq, sen rahat bulun aq. Hazır saçın ağarıptır diyende ona aýtdy, qabristanymyzda bir däne meşrubat alkoli içýän jaýlanypdyr. Tawba etmäkäde gidipdir, cehennem şonu bärik getirsen ýa-ni bir dofurly şoň gorkusyndan hemmemiz saçymyz ağart diýip de bir riwayetde barda.
Hatta Hazreti İsa aleyhisselam bir de muteber rivayetlenmeydi. Hazreti İsa aleyhisselam öz peygamberliğini iddia edende, öz peygamberliğini sabit edecek bolupken bağrın yakya da hemme peygamberle bağrın yak geçýärler. Şonda merdum aýtýar, ýöründe kabristany var eýli bir nefer direlt diýär. Bolýar mene direlt, men Hudaý direlt, ya Hudaýdan diler, inşallah Hudaý direlder diýip aýtdy. Kabristany var ya, doga etýär bir nefer direlýär. Ola da Beni İsrail'le ma'ruf behani Beni İsrail'le beter keplerken, beter ızavi adamla. Onun aýtýarlar, mun aýrylanda 5-6 gün bolupdyr, bir ay bolupdyr, ihtimal var diýirdir, muny kabul etmez, könerek bolsun. Bir kişi geçeni doğa etýär, o da diýerelýär, muny kabul etmeýärler, bir de täze bolýar diýär. Onda Sam'y diýerelýär ki 4000 ýyl mundan önçe Sam Nuh aleyhisselam ogly, onda kabry ma'ruf bir kabry barmyşda. Onda ýörün kabrynyň başyna gitýärler. Hazret İsa peýgamber 2 rekat namaz okyp doğa etýär, Hudaýa diýerel. Sam Hazreti Nuh'un ogly kabrdan çykýar, saç sakaly agarykly diýerler. Aýdy we ey nebiyillah diýip Sam çykýar kabrdan. Şonda Hazreti İsa aýtýar, saç sakal agarmak İbrahim peygamberden aňyrda ýok. İbrahim peygamberden bäri wa diýe biziň kitaplarymyz. Hazreti İsa da aýtýar, saç sakal agarmak seň zamanynda ýok bolmaly diýe, seň saç sakalga onu dogry diýe. Şonda ey Sam qum tur diýende men gorkdum, kıyamet bolup gaýdym, şonda saç sakalym agart diýer. Ey merdum, şu İsa da peýgamberdir, şoňa onyň diýany ýene kabryna gidip öňkönki bolýar. Bir toğra adam onyň, bir toğra adam ýene de jadugar diýip aýtdy diýer. Indi 17-nji aýat aýtdy, Hudaý Taala ey bendelem, biri ýokdan bareden göňi aýy hemme dady yaradan hiç kim jöret etip bilýän nädir dostum, dagy men yaratdym, bagy men yaratdym, göňü men yaratdym. Fakat Allah Celle Celaluhu jöret etýär. Güni, aýy, ýyldyzy, göňü hemmesini men yaratdym we murattepde aýlanyp dogruja durandyrlar diýär. We şu men yaradanymda kıyamet bolanyna dargajakdyr diýip Hudaý Taala şeýle aýtdy. Bizim wezifemiz şoňdan çyrim amada bolmaly. Pentname attar we şonda bir gafletden oyanmaly bir näçe bölek beýtler we onu okuýaly inşallah min nikaýlere geçer. Ey pesar andişe az aglal kun, nefsebet az lagat pamal kun. Ey doňjygym aglallan gork, cehennemin gullarynyň zinjirlerinden gork ki öz nefs teleken nefsini lagat bilen aýaň aşagyna dargat beter diýenini dip nefsiň semritme. Tane suzi sazgari pişe kun, az azab o qahr haq andişe kun. Cehennemde yanmar yanık bir ýoly tap ödüňden çyrim, amade et bir zady tuşe bir goş tutun ödüňden çyrim. We Hudaý Taalanyň qahar gazabyndan gork. Ateşi derpiş dari ey faqir, hiç xawfet nist az nare sa'ir. Ey miskin, sen hiç sogabyň ýok, garyp diýip kitapda ekseren sogaby ýok adam aýtdy. Bärde dünýede garyp pul ýok aýdylýar, emma kitapda şu ýan ahiretin gurrun gelende miskin we faqir sogaby adam. Ey sogaby adam, sen öňde otba, hiç azaby cehennemden sen gorky ýadyňa düşenaga. Ey pesar rahe şeriat piş gir. Ey pesar rahe şeriat piş gir, herçe zut terke havaye xiş gir. Beter hay hewasyň ýüzüne düşme, bahmrak hay hewasyň aýr biraz nefsiň menen jihad etjek boldy. Şahadete batini içinden şehit bolmak öýdäňde goýjak bol. Bir zady hewes edende şonu etmesiň içinden kan geçýär. Şu kan geçmek şehitlikdir dogallam. Ey berader baş der ferman hak, tabiya bi cennet o rizvan hak. Ey doganım, sen Hudaýyň buyrugy bilen bol, taky beheşde Hudaýyň razyçylygyny tafarýaly. Herke aret in nasihat ra bejay, derdu alem rahati bahşet Hudaý. Her kim şu nasihatlary gowja edip kulak asypda öz zindigisinde rubara etse, Hudaý Taala iki dünýede ona rahati berer diýip aýtdy. Hulasa Hudaý Taalaň berip duran wa'deleri sarahaten aýdypdy. Bir de Hudaý Taalaň bir mahzil lutfundan we rahmetinden ke owadan suratda üsüne tekrar o ta'kid o ta'yid suratynda aýdypdy. Gerek biz bendele şoňa amil bolmak. Indiki aýlerde göreýin Hudaý Taala näme desturlar fermaýyşlar berýär. Okuýar. Hadihi tezkira femen şa'a ittakhadha ila rabbih sabila. Tahqiq bu ayetler pendo nasihattir. Tahqiq bu ayetler inne hadihi tercemesi tezkira pend ve nasihattir diýdi waliya. Femen şa'a her kim islete ittakhadha tutunsun
Tahtül lafzi tercümesi ila rabbi öz Hudaýyna gaşyn sebila bir yol. Pes tahqiq bu ayetler pendo nasihattir. Pes her kim istese öz Perverdigarının tarafına yol tutsun. Yani bu Kur'an-ı Kerim ve yankı beyan edilen ayetler am tariqinden nasihattir. Pes her kim özünün saadetini istese bu nasihatleri kabul edip Perverdigarının razı olacak yoluna girer. Perverdigarına barayan yol nihayetde vazih ve roşandır. Her kim çyn yürekden himmet etse maksatga yeter, yetmani qalmaz. Çünkü her kim irade etse Hudaga yetişip biler. Tefsirlerde aydıptırlar. Kur'an-ı Kerim muttaqi için mev'izadır. Hak yolu düşen salikiller için doğru yoldur. Helak bolguculara necatga sebeptir. Hakni bilecek bol yerlere beyan edilen zattır. Hayran ve sergerdan bolup yörellere şefadır. Korkuculara amandır. Muridlere hemdemdir. Ariflere nurdur. Pes her kim istese imanın ve tevhidin ve salih amellerin vesilesi bilen Hudanın rızasına yetecek bolsun. Bir zerre Hudanın rızalığı dünya ve ahiretten uludur. Pes aziz Müslümanlar, Hudanın rızasını tapacak bolsanız, geceler süyücü okuyunu terk edin ve bir miktar Kur'an tilavet edin. Kur'an tilavet etseniz, Kur'an'ın nuru kalbinizi roşan eder. Kalbiniz roşan bolsa, azalarınız yaxşı formunda işler. Pes şu tariqi salihilerin cümlesinden bolsan, Hudanın rızası hasıl bolar. Hudanın rızası hasıl bolsa, ulu saadetge yetersin. Pes geceler bir miktar Kur'an tilavet edecek bolsanız, Sure-i Tebarekni tilavet edin. Beter jalqo tawzihat berjek ştada Haja Hunabidi. Din dünyası abad bolsun. Sure-i Tebarekni tilavet edin. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayettir Sure-i Tebarek kıyamette şefaat eder ve kolunu tutup doğduktan necat verer deyiptir. Hazreti Resul-i Ekrem ayettir men dost tutýaryn her musulmanyň kalbinde Sure-i Tebarek'in bolmagyny deyiptir. Hazreti Resul-i Ekrem Sure-i Tebarek'ni tilavet etmeyeni yatmayanmış. Hazreti Ali radıyallahu anh aydıptır. Her kim Sure-i Tebarek'ni tilavet etse kıyamette feriştelerin kanatına minip gelir yüzü Hazreti Yusuf aleyhisselamın yüzü yali avadan molar deyiptir. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh aydıptır. Sahabaların bazıları çadırlarını kabristanına tikiptir, kabırdığını bilmeyeni. Şöyle eşitiptir bir adam kabrine Sure-i Tebarek'ni tilavet etýärligini. Pes şol adam gelip Hazreti Resul-i Ekrem'e haber veripdir, kabrda bir adam Sure-i Tebarek'ni tilavet etýär deyip. Şonda Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır, Sure-i Tebarek Hudanın azabyny men'i etgüji zatdır ve kabr azabından necat berýän zatdır deyip. Hazreti Resul-i Ekrem'in zamanında Sure-i Tebarek'e Sure-i Munjiye deyip aydylýanmış. Yani necat bergüji sura diýdidir. İnne rabbeke ya'lemu enneke tequmu adna min thuluthey leyli ve nisfahu ve thuluthahu ve taifetun minellezine ma'ak vallahu yuqaddirul leyle ven nehar. Tahqiq sen Perverdigarın bilýändir ki sen ibadet üçin qaim bolýan giýjan iki hissesine yaqin ve giýjan ýartyny ve giýjan üçten birini ve sen bilen bilip bolan cemaatlar da ve Allah tebarek ve taala bilýändir giýjan ve günnüýiň mikdaryny. Yani Allah tebarek ve taala bilýändir ki sen ösen ýoldaşlaryň gawaq giýjan ýartyny, gawaq giýjan üçten birini ve gah wagt giýjan iki hissesine yaqin Hudanın ibadeti bilen meşgul bolýaňyz. Rivayet edipdirler, giýjeler ibadet etmekleri sebepli sahabalaryň aýaklary çiýişipdir. Pes Allah tebarek we taala her giýjan endazasyny bilýän, pes bendelere giýjan dagyk hesabyny bilmek asan däldir. Hususan saat ýaly wesaillerin ýok wagtlarynda bagdylar giýjan ýarty haçan bolýanlygyny bilmäni giýjan hemmesini ibadet bilen geçirýänmişler. Subhanallah. Hudaý Taala yine de sarahaten aýtýar: "Ey bendelerim, inne hadihi tezkira." Kur'anlar mev'izadır, wagzdır, pendo enderzun nasihattir. Size sarahaten hemme zada aýtýandyr. İki dünýäňiziň saadetini tamin we tezmin etýändir. Biz her kim İslete öz Hudaýyna gaşyn ýol tutsuny bersin. Ýol açykdyr, wazyh we roşandyr. Hudaýyňyza gaşyn batyn ýetip bilersiňiz. Fatlubni tajidni. Hudaý Taala aýtdy bizden çirmey bendem meni isle, meni gözle tafarsyň bir ýerde diýip aýtdy.
Yani näme? İnsan gözleşmedi ya Allah. Hudaý Taala bir zady biz bilmeli. Hudaý Taala diýär: "Ana aqrabu ileyhi min hablil warid." Men bendäge ýeňse damaryndan ýaqyn, özünden özüne ýaqyn diýär. Hudaýa ýaqyn bolmak diýän näme bolmaly? Hudaýa ýaqyn bolmak diýän hemişe şudur. Hudaý olal fasylamyz daşanrak ýaqyn bolar ýaly diýdi däl. Belki biz bilen Hudaýyň arasynda hijab ba, perde ba, arasda bollugymyzça, takwa bollugymyzça, Hudaýa ýaqyn bollugymyzça diýdigimiz şu perdeli azalmaly. Perdeli azalıp, hijabla ayrılıp da Hudaý Taala ve naramız ýaqyn bolmak, yani hijab azalmak. Hudaýdan daşalmak, yani arada perde we hijabın känelmegidir. Biz Kur'an hey we sarahatan gowy wagdyr, hemmeti dogurdur, şek ýokdur. Kur'an mucize-i ilahidir. Bir zat mucize bolsa 5 şerti vardır, 5 zamanna tasylyp durandyr. Bir zat mucize boljak bolsa, evvelene Hudaýdan başga başarmayan bolmaly. Meselen derýän ýarlyp ortasyndan tozan çykmagy ýaly, günüň bagapdalan dogmagy ýaly, Kur'an şo jerek bir zat Hudaýdan başga başaranak. Ýene bir mucizeň şertleri bar. Şonu getirýän adam iddia-i nübüwwet etmeli. Men peýgamberdirin, men Hudaýyň ýeren adamsydyr diýmeli, kimne iddia-i nübüwwet etýär biziň Rasulumyz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem. Üçüncü şerti adette yok zat bolmaly. Mesela bir peýgamber aýtýar bolsa giýje, erti günniz boljakdyr diýse, baka adette bazat, ama mucize bolup bilmeýär. Erti de günniz bolasa, o günniz boljak da. Biz adetin de tersine bolmaly. Dördüncüsü şu zat bilen özüne delil tutunmaly ki peýgamberdigine. Men peýgamberdigimiň alamaty şu diýmeli. Peýgamberdigimiň alamaty şu diýmeli. Eger ne? Men peýgamberligimiň alamaty şudur, men size bir zat getirjek. Meselen ay bölünsin diýse, aýda bölünmese belli bolýar peýgamber diýmişdik. Şu aýtýan delil tutunjak zady dagyk bolmaly. Aham, ýene bir ýerde şu jirek bir nefer tarafına muareze suratda getirip bilmeýän bolmaly. Meselen bir peýgamber ay bölýär, onda menne bölerini ýakana başga kişi bölse, onda mucize bolmaýar. Başga kişiň beraberine getirip bilmeýän bolmaly. Musaylimatul Kezzab we Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu ola bilen kan jihad etýän men peýgamber diýýärdi. Aham bir göze mesele tewerrükligim kökedeýin diýipdir da. Öyle kezzab adam Musaylime peýgamber etdi. Bir kuyu tükürüpdir. Kuyudan azira suwam suwun köfel çekmişdiken mede duz alıp suwlukdan gowrit diýdi. Beraks bolup düşüpdir da. Ama hiç wagtda mucize bolup düşmeýärdi. Indi Kur'anyň emesinde mucizeň şertleriniň hemmesi tapylyp durandyr. Ulukon musulmanlaryň emesiniň biri täze şanqy katolikler ulukollar bilen aýrylan şekilli pap ulukollar. Şu aýryljak wagtynda biz 4 saat bihuş bolanmaly. Ýa-ham bir ölümü qadipdirler, sonra görteli bihuş formunda, sonra ýene de aýrylmaka huşuna gelenini aýtdy diýerler. Kur'ana zat degmen, musulmanlar bilen boljak bolup bermen, Kur'an kitabı asmanydyr diýip wasiýetiniň içinde şonu aýtdy diýip aýtdy. Beter jalip, beter geň hiç wagtda beýtde de bolmady. Şonu hemmesi bilipdi, hatda kafirlerin hemmesi bilipdi şmal Kur'an Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ola diýär filsuf adam diýär. Bir zeren danışmand adam. Hatta huda Awropada fikretýän Fransada bolsun, bir pezeşikliň miri, şu Mesihi pezeşikliň miri musulmanlaryň birine tataşyp durum, dillerini gurrun etipdirler. Aham o pezeşik aýdypdyr, bu İslamdan bir zat gurrun, bir aýtdy, ha o biziň İslam dinini birak hoşgraw, behtaşdan ýa meselen iýiçmeden, mededen, seyden gurrun etmeýärdir. O pezeşik Awropaýy näme diýipdir? O Mesihi sen näme diýän diýipdir? Şu bimarstanyň gapdalyna durmuşdyr, bimarstanyň üstüne gözde diýipdir. Bimarstanyň ýokarsyny gözde ulkan bir tablowda ýazygly, meýdan 3den birini nahar goý, 3den birini suw goý, 3den birini boş goý, hawa çeker ýaly. Az Muhammed ibn Abdullah. Muhammed Abdullah'ın oğlundan şikepti vayiptir. Ağın teəccüb ettir musulman. Ola yani Muhammed Resulullah'ını bir filsuf, Ebu Ali Sina or diýeren hemme zatda ökdemişdik. O da ol hey or diýeren adam işdi. Amma biz ýet iddia-i nübüwwet etdir, mucizeler köketdir, peýgamber o ahirin peýgamber diýip aýtdy. Tamam. Wagyn bir neferiň tässuby ýok bolsa, Hudaýa iman ba bolsa, beýtdedir, ýa-ni kefaýetsin kafir bolsa da, hop görüpdir, Tewrat İncil'e yetikmişdik. Nam Kur'an'ı görüpdir. 1400 ýyl bäri hiç kim mugabiline çykyp bilmändir. Birje kelime, birje sura, birje aýa getirip bilmändirle, towsiýetiniň içinde de şo kebi aýtyp gitdi diýdi. Wagyn göz dinimizde bir galkanmaladymyzda. Nahomşi Hacı Ahun Abediş 19-njy aýaň tefsiriniň içinde aýtdy.
Hudanın rızasına yetecek bolun dedi. Bir zerre Hudanın rızalığı dünya ve ahiretten uludur dedi. Mahdumul İşanın şivarıdır aytyan bir neçe beytleri var, şonu aytıp bereyli. Allah yadı bilen diri olan dil göz yumulmak bile göngül yatmaz hiç. Her bir yüreği ki Hudaýyň ady bilen direlse göz yumulmak bilen o göngül yatýan nädir? Göngül bostanyna iman täzegül bir açylsa durar, solup gitmez hiç. Bar nigmatdan yegdir saglyk mezasy, bar kullukdan nikdir hakyň rızasy. O da şada aýtýar. Hemme nigmatyň gowsy saglyk nigmatdyr, bar kullukdan nikdir hakyň rızasy. Hemme zatdan gowsy Hudaý Taalanyň razyçylygydyr. Eger dogry gelse ajal qazasy min ýalbarmak bile sözüň tutmaz hiç. Adam ogly minne gelin gitmäge, görüp dursen barjak ýeriň ýatmaga, jehd edersen çalynyp jahan tutmaga, meger bir işlere aklyň yetmez hiç. Yigitler sözüme vur kulak asın. Yigitler sözüme vur kulak asın. Dünya dostluğun tamasın kesin. Haysi yan köp bolsa ışkın hevesin, yatsan tursan hiyalyňdan gitmez hiç diýip aýtýar. Yani şun beytlerinin içinde yankı bölegini aýtýar, bar nimetten yegdir saglyk mezasy, bar kullukdan nikdir hakyň rızasy. Hemme zatdan muhimdat Hudaý Taalanyň rizaýetini özüňe sen jelb etmekligiň. Bes wa rizwanun minallahi akbar diýär Hudaý Taala Kur'an'da. Hudaý Taalanyň azadyk rizaýeti senden bir azadyk men razy diýse, onda dünýä we ahiretden beheşde hemme zatdan şo haýyrragy gowrakdyr. Hop. Emma ahirki ayada, uzak aya, bir bölegi okulli, Hudaý Taala aýtdy, inna rabbaka ya'lamu ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen Hudaýyň bilýär, annaka taqumu sen turyan adna min thuluthayil leyl. Gijan do sevvomuna yaqyrrak. 3den 2sine yaqyrrak. Ve nisfahu kada yartynna turyan, ve thuluthahu 3den 1-ne turyan kada yeksevu. Ve taifetun minellezine ma'ak, sen ýaňda sahabalardan bir bölek şeýtdi. Wallahu yuqaddirul leyla wan nahar. Hudaý gece we günnüde miqdary berip miqdaryny bilýändir. Yani olara farzmış bir ýyl kamil gece turup tahajjud okumak farz bolmaly. Tamam? Saat zatda yok da gijan yartyn ibadet edilýän bol, gijan yarty boldum kamp bolmadym kam diýip käde daňat ýança şu duşuna ibadetde bolup ýan saratyn düşünde hatta aýaklary çişýänmiş. Bir näçe 3den biri, bir näçe bir miqdar şu jere kulasy turup ibadet etýänmiş, şol boýlaryny wezife farzmış bir ýylla. Inniki aýalarda geljek, soňra nasx bolýar o farzlyk aýrylýar, Hudaý size rahmetli zat diýip aýtdy. Biziň görmelilerimiz ştada bir ýyly kamil ola da bilen akla bir ýylyň içinde aýanda da nasx bolar diýip ola fikir diýip ölýän çakşy wezife başymyzda bam qadyp. Bir nefer dilini uzatmandyr, bir nefer şikayet etmändir, bir nefer Hudaýa ýeňilseň bolýarmy diýmändir, näme zat sebep bolýar şola şey diýip mesele 5 wagt namaz öz jaýyna, jahat öz jaýyna, gijede turup ibadet etmek bu da öz jaýyna. Hatta gijan yartyn 3den 1, 3den 2sini bilmäni daňat ýançada ibadet edýär. Bir wagt yarty bolmadyk bolamadyn, 3den 1 bolmadyk bolamady diýip durşuna daňat aýan bolmaly. Näme düşünýin? Şon olaň etiqady qabullary we etiqadlary we ki şu ibadetlary bilen Hudaýa ne zerer ýetirip bilýärler, ne Hudaýa peýda ýetirip bilýärler. Ibadet etmekleri bilen Hudaýa hiç bir ziýany ýok, Hudaýyň hiç wagt ullugyndan hiç zat kemelmeýär we ibadet etmekleri bilen Hudaýa hiç zat artmaýar we kemelmeýär. We bilýärler öýleriniň ibadet etmekleri öýleriniň zady tuşeti, öýleriniň goşy, kıyamada gaşyn ugrap barýarlar, ahiretlerinden çirin bir iýbiçileri etýän sogaplary. Şoňa beter etiqadlary we hiç wagtda şikayet edin akla, dillerini açan akla, aýaklary çişdi, onuň mende işleri ýok, öz ibadetleri bilen bolup gezip beripdirler bir ýylla. Ya meselen Hulefai Raşidiniň namaz okuyuşyny göreňde Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman Ali radıyallahu anh bilen namazlaryny göreňde de hey we beter bir jalyp da ben Abu Bakr Siddiq'dan rivayet edilenne şu namaz okyp secdede käde hey bir uzak durardy, eýni gaty tikilip durardy, şu arkasyna goş gelip gonar durardy diýär. Şu agaç ýaly bolup durýan mumulya Umar Farugyň namazy ahir wagtlaryna äkli rivayet edilýär. Ol mel'un Abu Lu'lu Firuzabadi wuranna bir kuwun galyny şotada
namazyny qoýmajyk okuýanmışda. Çon bir adam İslamda namazy ýok bolsa, İslamdan paýy ýokdur. Leysa lehu kiflun minel İslam, İslamdan ona paýy ýok, sähm ýokdur diýip namazyny hep bermeýärmiş. Hazreti Osman giýje ýatman namazy okuýmakda ma'ruf. Hazreti Ali radiyallahu anh hemme wagtda o melun Abdurrahman ibn Muljim dağda urundan soňramda ýene de şu azan şekilinde ennam sih bolýar diýdi. Hudaýyň beren amanaty bir wagty ýene üstümde düşdi diýip de şeýle aýtýarmışlyda. Omuni kulli bir bilmeli adamız we bir ýöne mehze ettila risani İslam dininin içinde yatmak da var, öğlenmek de var, arada tutmak da var, ağzını açmak da var. Bir kervan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşin Medine'ye gelen mamari, şoň içinden 3 nefer Resulullah'ın öýüne gelipdirler. Resulullah yokmuş. Hazreti Ayşe perde çıkıp aňyrda oturupdyrlar bula. Hazreti Ayşe'den Resulullah'ın ibadatını sorapdyrlar. Sahih hadis Mişkat diýen kitabymyzda var. Dogry peýgamberimiz şu barada bolanlygyna hiç gurrungy ýok. Elhamdülillah odalla aýtdyk. Şu biziň ummati Muhammediň mucizesiniň biri. Şumal peýgamberimizden gelen zatlar hemmesi dagyk. Sahihi we gayri sahihi we zaýyfy we mawzuu we goýully goýulmady hemmesi dagyk ulamalaryň elinde bar. Şu sahih ýylynyň 3 nefer gelipdirler, Resulullah'ın ibadatını sorapdyrlar. Ama Hazreti Ayşe düşündiripdir, bula hey bura ağız görüpdirler Resulullah'ın ibadatını. Aham ýöne aýtdylar, hawa da bu ke günäti evvel ahir geçigili. Biz o jirede bir aýtdypdyr, ama men hiç öýlenjekke, ozlet etjek özüme şuma gezjek, dağdy çölle. Bir aýtdyr, men hiç wagt agdyma şekkä hemişe arada tutjak. Bir aýtdyr, men hiç wagt giýje ýatjekkä diýipdir. Ýa-ni Hazreti Ayşe eşitdir, soňam Resulullah'a aýdypdyr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biler sataşyp şu kepler aýdan siz ma diýipdir, hawa diýipdir. Hazreti Resulullah aýtdyr, Hudaý bilen qasam içýänim. Hemmeňizden gorkýarrak demen, takwarak demen, arassarak demen öýlenernem. Zenany da alaryn, akşam da yataryn, gündüz de arada da tutaryn, agdymda açaryn diýip diýär. İslamda rahbaniýet ýokdur. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. İnsanyň wazifesinden daşary Hudaý Taala buyurýan däldir. 5 wagt namazymyza qaýym durup öwdi de Hudaý Taala tapşyryklar etjek. Şulara qaýym dursaňyz inşallah maňa gowluk bilen sataşarsyňyz diýip şey diýip aýtdy. Indi kaýalerde görelim. Ahsantum. من الشيطان الرجيم علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن. Allah tebarek ve taala billi sizin giyeceğin miktarını ihate edip bilmeyeceğinizi. Pes Huda size rahmetti. Pes Kur'an'ın ne miktar müyesser olsa şu miktarını telavet et. Yani Allah tebarek ve taala özünün fazlı keremi bilen giyeceğin muayyen miktarını ibadet etmekten sizi muaf etti. Ve ayetti siz giyeceğin miktarını dakik hesap edip bilmerseniz, ona göre haysi vakt uykudan turup bilseniz, şu vakt özünde müyesser olan miktarınca telavet edin deyiptir. Pes geceler tahajjud namazy okuymak Hazreti Resul Ekrem'e wajib bolup galypdyr. Emma geceň ýarty ýa 3den bir ýa 2 hissesi mensuh bolup aýrylypdyr. Pes İslamyň ibtidasyny Hazreti Resul Ekrem'e oşun ashablaryna tahajjud farzmış. Emma soňra farzlygy da mensuh bolup aýrylypdyr. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. Allah tebarek ve taala billi ki sizin bazılarınız meriz bolar, bazılarınız yerin etrafına musafiretge gider Hudaýyň nimetini talep etmek üçin ve bazılarınız Huda ýoluna jeng eder. Biz Kur'an'dan ne miktar müyesser bolsa şu miktar tilavet et ve namazyňyzy yerine getirip eda edin, zekatyny berin, Huda ýoluna ýaxşy formunda garz berin. Yani Allah tebarek ve taala billi ki sizin bazılarınız meriz bolar, bazılar ticaret için musafiretge gider ve bazılar Huda ýoluna jeng eder. Şu suratda sizlerge geceler ibadet etmek ya Kur'an tilavet etmek müşkil bolar. Oňa göre Allah tebarek ve taala sizge tahfif berdi ve Kur'anyň ne miktar müyesser bolsa şu mikdaryny tilavet edin. Özüňize meşakkatlygy goýmak lazım däldir. Emma farz namazyňyzy kamilen eda edin, zekatyňyzy berin, Huda ýoluna mal sarf edin, ruhy manevi terakki şu zatlary bilen ele geler.
Eskiceler tahajjud Kur'an okuymak ashablarda takriben 1 yillap bolupdur. Ondan soň Huda ýoluna mal sarf etmek aynı Hudaga qarz beren ýalydyr. Huda ýoluna mal sarf etmek zakatdan başgadyr. Zakat bermek farzdyr. Ol her kimin öz beýik wezifesidir. Emma Hudanyň ýoluna Hudanyň rızasy üçin pak kalp bilen fakirlere mal sarf etmek farz däldir. Emma wezife dinidir. Hazreti Resul Ekrem aýdypdyr, maldar we pully adamlaryň malında zekattan başga da hak bardır. Yaxşı formunda eda edilýändir diýipdir. Bes yaxşı formunda Huda ýolunda mal sarf etjek bolsaň, awwalan malyň yaxşysyndan bermeli. We ikinji fakirlere bermeli. Üçüncüsi kalbyň hoş bolup muhtaç adamlara bermelidir. Ve ma tuqaddimu li anfusikum min hayrin tajiduhu indallahi huwa hayran ve a'zama ajra. Vestagfirullah innallaha gafurur rahim. Ve nämany özüňiz üçin takdim etseňiz, hayratdan şonu Hudanyň ýanyna ýagşyragy ulrak formunda taparsyňyz. We Hudadan magfiret talep edin. Tahqiq Allah tebarek we taala gafurdur, magfiret eder, rahimdir, öz bendelerine rahim eder. Pes insan şu dünýede ahiret üçin näme hayrat takdim etse, şonu Hudanyň ýanyna ýagşy formunda tapjakdyr. We şoň sawabyny nihaýetde uly edilip eýetine beriljekdir. Hadis-i şerifde gelipdir. Her kim özüniň ahireti üçin takdim eden ameline mulagat etjekdir. We ýylyna goýup giden zatlarına peşiman etjekdir. Ondan soň insan her mikdar din ýolunda kuşaş etse, etýän işlerine bir kemlik bardır. Oňa görä her suret istigfar aýdyp, Hudadan magfiret we rahmet talep etmek lazımdır. Hiç kim aýdyp bilmez, men Hudanyň ibadatini öz buyurulşy ýaly eda etdim diýip. Pes insanyň hemmesi muqasserdir. Geçen salihiler tädangat ýança ibadet etýänmişler. Dangatandan soň tä erti namazyny eda etýänçäler Hudaga istigfar aýdyp, Hudadan magfiret talep etýänmiş. Pes hiç kim istigfar aýtmakdan muaf däldir. Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem Hudanyň habibi bolup da ýene günne 70 mertebe, belki 100 mertebe istigfar aýdyp, Hudadan magfiret we rahmet talep etýänmiş. Pes giýje günni Hudaga istigfar aýdyp, Hudadan magfiret we rahmet talep edin, ta Hudanyň rahmeti sizge şamil bolup pak zindigi eder ýaly inşallah. Hudaý taala alima allan tuhsuhu, Hudaý billik siz daqiq bilip biljekke. Allan tuhsuh giýjany 3den 1 ýarty 3den 2 diýip daqiq bölüp biljekke. Fataba aleykum. Bu taada tabe geçdi diýdigde. Fataba siziň ýüküňizi ýeňiltdi diýdigi. Ambes faqra'u okuyun ma ol bir miqdar teyessera min al-Qur'an, Qur'andan asan bolupdy. Ve billi Hudaý taala sizden meridi bolar ve aharuna yadribuna fil ard yabtaguna min fadlillah. Bir böyle adamlar bolar musafiret ederler yerde, yadribuna musafiret edip taada Hudaýyň fazlyndan islap, ilmden, edepden, tijaretden, kesipden. Bu bir böyle jeň eder, bir kıyın bolar giýje turup namaz okuymak. Biz size rahmetyen aýragan giýje täçde okuýana sowappa, okuýmadygyň müşkili ýok. Biz Kur'an'dan asan bolan miqdar okuyun, namazyňyza gaýym bolun, ýöne 5 wagtyňyzda zakatyňyzy berin we ondan daşgary da Hudaý ýoluna mal sarf edin. We her näme Hudaý ýoluna siz takdim etseňiz, Hudaýyň ýalyna gowrak taparsyňyz we azama ajra sowaby kärrak bolar. Be her hal Hudaýa istagfirullah edin, Hudaýa günämi geçeweri diýin. Hudaý taala mehribandyr. Hudaýa gaşyn öwürlen adama, Hudaýa diýip gygran adamy hiç wagtda boş göbermez. Yine Hudaý taala gördü sahabalar 1 ýyllap goýmanjyk tahajjudlaryny okuýdylar. Tam Hudaý taala bulary muaf edipdir, indemeýle siz hemani okup bermeli. Muni siz goýaň diýip aýtdy. Çon meriz we ya beýleki Hudaý ýoluna gitýänmi, Hudaýyň fazlyndan islap tijaret etýän, olakon ariflaň mir aýtdy, tagarrab anil awtani we safir ففي الأسفار 5 فوائد: تفرج هم واكتساب معيشة وعلم وآداب وصحبة ماجد. تيدغنم كادو قربت hatmen öz owagynda şäherinde ýaşap ýörme, sefere git, çyn seferde 5 peýda bardyr. Deslapdy teferruju hammin, gaýgyň açylmaklygy we iktisabu maişe we tijaret etmeklik, zindigiňi kesbetmeklik, mal gazanmaklygy ve ilmun ve adabun ve suhbetun majid. Yani ilim kesbetip bilýän, edepler kesbetip bilýän we olakon arif, alim, din ýoluna gezip beren adamlara ziyaret edip bilýän ki bir de olakon sowap bolup düşýär.
Biz Huda yoluna şu ikisini baham getiripdir. Bir şonu görelim. Ve aharune yadribune fil ardi yebtagune min fadlillah. Bila Hudaydan bir zat islap geziyali ilimdir, edeptir, ticarettir. Ve aharune yuqatilune fi sabilillah. Huda yoluna jang etýän idi. Yani ulamalar aytýar, şimdi bir-birinin ýanyna götüripdir. Bes bir nefer ilm islap, edep islap, hatta öz hanawadasynyň halal çörek berenip, ticaretden çürem, sefere gitse cihad fi sabilillah bolar diýip, şondan çürem münasibet şiki ikisini bir ýerde getiripdir diýip ulamalar şeýle aýtýarlar. Beter jalip zat. Ilm, edep, ticaretden çürem, Teherana gitgelýän, başada gitgelýän halalca kessin bolup dursa, sen cihatda da ta öwürlük gitgelýän, sen Huda ýoluna jeng etmäge gitgelýän ýa-Allah. Biz Kur'andan özüňde müyesser olan miktar okuyagan. 5 wagt namazyňda gaýyň durum, zakatyňyzda gaýyň durum. Aham Hudaýa da garz berin. Maly we adam malynyň bermek wezifesidir. Öz ýanyny fikir etmeli. Hudaý şu maly saňa beripdir. O doganyny bermändir. Hudaý Taala dünýäni imtihanyny çyrim goýupdyr. Onu bermän imtihan etdir, seni berip imtihan etýär. Ýa-ni sen bilmeliş eliňdäki zat özüňkide. Sen şunu eğer sanlıkta dursa peydası bolar mı bir servetine? Vaqan insan fikretmeli zatları. Sanlıkta duranın peydası yok. Sa'di aleyhirrahme Gülistan'ı bitir jalip düşündürüyor şunu. Ne yasayet meşam az tebliği ud ber ateş ne keçun enber bebuyet. Buzurgi bayedet bəxşendegi kon ki dane ta ne yefşani ne ruyet. Çimal sendukçağın içinde ol ut ağaçke Hindistan'da bitiye beter yakanda iyisli bolye. Şu sanduğun içinde dursa iyis verer mi? Sen lezzet alar mı meşamın? Hiç vakit lezzet almar. Ber ateş ne keçen enber bebuyet. O odun üstüne koy, bir yak, enber yanık iyis versin sana. Sandıktaki pulun ne mi peydası var? Getir şunu harcat, ohun peydası bolar. Sen Hudaýyň ýanyna aziz boljak bolsaň, şarafetli boljak bolsaň, bahşendegi kon. Biraz harcat da. Nämeden çürem ki dane tan ne yafşani naruye tohum sepmesen, oklamasan, bir adam yerken, qısvaniyada bir kide tohum tepçek geldi, hasil almar ahim ol adam. Yani biz sen isleyen Hudaýyň ýanyna aziz boljak, bozorgi sende bolsun, ulluk bolsun, kerim boljak, awreli, izzetli, şerefli boljak. Şermende yüz bilen barjak ya Hudaýa gaşyn, bir azajyk malyňdan harc etdiýi aýtýar. Emma harc etmeden ýanky eýni gowlat, Hudaý Taala Qur'anyna nefsini gowlat. Doğrusu hayır mallidir şu ol adiyatdaki. Ama şonu harc etmesen o ýöne daranıp galýada. Biz ahir aýalarda aýtýar. Näme zat ölüňizden çürüm öňe geçirseňiz, hayır etseňiz Hudaýyň ýanyna gowrak taparsyňyz diýip aýtýar. Güýjüň menen, diliň menen, güler ýüzüň menen, hatta güler ýüzde sadakadyr diýip aýtýar Rasulullah. Malyň ýok, öz eliň menen, aýagyň menen, Allah kuwadyň menen, güler ýüzüň menen sadaka et. Malyň ba, malyň menen sadaka et. Tom tarap bilse bilsin, tarap bilmese bilmesin. Balyk sen suwuňa tegene okla, balyk biler, balyk bilmese halyk biler da. Ol ma'ruf emani şada ulamalar getiriyor. Tefsir Ruhul Beyan'da sarahaten şunu getiriyor. Toniki kon be abendaziye şah, eger mahine danet danet Allah. Tamam, toniki mi kuni derdecile endaz ki izzet der biyabanet dehatba. Sen tarafı gözleyip görme. Taraf bilse bilmese deyip görme. Halis Hudaý için. Fakat Hudaýyň rızayetini celbetmek için oğrinçe suretde de beribe. Hatta sahabalar bir näçesi köre berkitýärmişdi. Kör ýatyga bir puljadan kitýärlemişdiler, ýa-da okla kitýärmişdi. Ama men tanyp bilmän Hudaý ki bilwati. O balyk bilmän men halyk bilýär ki, tarap bilmän bilen Hudaý Taala bilipdi ki, şondan çürem siz näme harc etseňiz, öz bedeninizden, malyňyzdan Hudaýyň ýanyna gowrak suratda we a'zama ajra. Ol qorrak ecrin kärrak taparsyňyz diýär. Hazreti Abu Bekr Siddiq radiyallahu anh halife wagtynda gatyr qahty, gaty horluk, gaty açlyk düşüpdir. Näçe wagtlap hoşuk sali bolup, merdumly gelipdir, ey halife Rasulullah, ey Abu Bekr Siddiq, beter qyynçylygy düşüpdi, öýüň bilýän, bunu näme etmeli, näme büýrük berýän diýerlerinde Hazreti Abu Bekr Siddiq aýtdyr, umid et, ýani Hudaý Taala şun akşama çeli bider rahmatyny döksün diýipdir. Am akşam bolup barya gün ýaşyp baryaqa Hazreti Osman Zen-Nureyn ki ma'ruf baýlardan sahabalan Hazreti Abdurrahman ibn Awf, Hazreti Osman halife-i sevom, o da beter baýlardan şoň karwany Şamdan, Suriýeden gelýär Medine gün ýaşyp baryaqa. Am tamam tajirler öwünden çykýarlar. Hazreti Osmanyň karwany geldi. Hazreti Osman öýündemiş. Am bula aýtýar,
sen zatlaryňyz biz aljak Osman özüň görüp ötiň merdum ihtiyacı var şu zatlara. Sen 100 tümene alanyň biz 200 aljak diye do beraber edip aljak diye. Hazreti Osman aýtdy, bir adam var, bir nefer var, bir şahs var, bir zat var, kim bundan kärrak peýda berjek maňa diye. Onda ola aýtdy, 3 beraber vereli. 100 tümen aldadım 300 tümene deyli. Yok bu da olmuyor. 400 ona aytýaly 5 beraberden ezafe berip bilmeýär. Ey Osman bizde maşa tacir yok ki. Sen haýsy tacir aýtýan diýerlerine Hazreti Osman aýtýar. Allah Celle Celaluhu aýtýan. Men Hudaý bilen tijaret etjek. Hudaý aýtýar 10 beraber diýip aýtjak. Berýän diýip ber baş. Men jaa bil hasanat felahu ashru amsaliha. Her kim bir sowaby ihlas bilen maňa getirdi, men 10 beraber getirjek diýip. Siz 10 beraber bilmeýäňiz. Hudaý sen şahit bol. Ey merdum siz şahit bolun şulan hemmesin men Medine'deki adamlara sadaka etýän niwaytýärdi. Hudaýdan men 10 beraber ne intizarym bar diýip, şeýlekin hemme adyny Hudaý ýoluna harj etýär. Näme üçin kabuly etiqady gaýym. Näme zat siz öge geçirseňiz haýyrdan Hudaý ýolyna gowrak taparsyňyz. Hudaýyň ýanyna sogaby kärrak taparsyňyz. Nahahi ke mulkat barayat bihem qam mulkuddin qam mulkuddin hardu bayat bihem. Sen isleýän beter jalip şey. Sen isleýän, sen malyň mülküň elinden gitmese, hop sen isleýän malyň kän, Hudaýa nämesin kamşy malym elimden gitmese men garyp galmasam. Ýol rahatçyk, Sa'di aleyhi rahmet sana ýol köködýär. Qam mulkuddin hardu bayat bihem. Hem malyň gaýgysyny, diniň de gaýgysyny et. Şonda mülküň hiç wagt gitmerdi. Zarafşan şu dünýä hahi guzaşt, ke Sa'di durafşanat agar zerre daşt. Dünýäke be her hal geçecek. Sen äpper gitmeli seç gyzylyňy. Bir sadakaňy. Sa'diň gyzyly ýok, dur seçýär. Gow kepliýär. Ýani tuta gow keplemek güler ýüzli sadaka. Sen başarsaň zeriň seç, gyzyl kümüşiň seç, ýerine harj et. Onuň ýok dämi? Dur seç, ilm seç, güler ýüz seç, haýr seç, emr ma'ruf seç, nahy münker seç, ahkamy diýili, fiqhy diýili, tefsiri diýili, namazy diýili, jemaaty diýili, juma diýili, hemme sadaka daş kepleň. Aham, o mena pulum yok diye dur seçtikdin diye. Hop siz de diye pulunuzu olsa pulunuzu harc edin diye. Pulunuz yok bolsa vücudunuzu bilen İslam'a hizmet edecek bolun diye aýtdy. Aham ve estağfirullah. Be her hal insan Hudaýa estağfirullah da bolmalydyr. Hiç bir adam kamil suretde men ibadeti ýerine ýetirim diýip bilmeýär. Zekat berseňiz de, namaz okuýsaňyz da Hudaýa estağfirullah diýip aýdyp durun. Hudaý Taala siz Hudaý bilen bolsaňyz, Hudaý da siz bilendir diýip aýtdy. Assalamu alaykum we rahmetullah. Mecmuanın rahmetli. Hayat edin yok. Böyle odan bağlı, başı yoldaşlarına da artık çıkıyor.